Hoşalyk masadyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň pähim paýhas ummanymagtymyl Praga ýylynyň garaşyk kemeşilik betarap Türkmenistan watanymyzyň dünýä beleleşigindäki halkara adawraýynyň hassa ýokurlanýan we şan şöhratynyň gün saýyn dabarlanýan günlerini asman jismlerini öwrenýän kosmos ýer jemgyýetiniň alimler tarapyndan asman geňişligindäki ýyldyzlaryň birine arkada adynyň goýulmagy bu adyň daqylanyny tasdiklaýan güwänamanyň şeýlede teleskopyň we onuň düşüren suratlarynyň Matumlu adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine goşurylygynyň taryhy ähmiýeti eýe bolup durýanyny belläp geçdiler. Dünýäniň we milli binäkärligiň beziň we tehnologik öpçünçiligiň iň gowy nuskalaryny özüne jemleýän döwletimiziň beýik ösüşleriniň aýdyň nyşany bolan arkada şäherine guralan dabarlaň çäklerinde asman jismlerini öwrenýän kosmos ýer jemgyýetiniň alimler tarapyndan bu şähere bolan çuňur boýsunçyň we gowunçyň nyşany hökmüne asman geňişligindäki parlak ýyldyzlaryň birine arkada adynyň goýulmagy bu asman jismine arkada adynyň daqylanyny tasdiklaýan güwänamanyň şeýlede teleskopyň we onuň düşüren suratlarynyň gowşurulmagy taryhyň sahypalaryna altyn harpler bilen ýazyljakdygy çykyşlarda nykdaly. Bu wakanyň arkada şäheriniň açylmagynyň bir ýyllygynyň bayramçylyk dawaralary bilen utgaşyp gelmegi tutuş halkymyzyň aýratynam bilim işgärleriniň okuwçylar talep ýaşlaň watanymyza hormatly prezidentimize bolan boýsunçyny hasan belin derejelere götürenligi boýsunç bilen belin geçildi. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalar bilen bu ýylda arkada adynyň daqylanyny tasdiklaýan güwänamanyň şeýlede teleskopyň we onuň düşüren suratlarynyň ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Matumlu adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine goşulmak hakynda çözgüdiň kabul edilmegi bütün halkymyzyň kalbyny ýokary ruh belentlige besleýär. Bu ýokary okuw mektebiniň professor mugallimlerine talip ýaşlaryny çeksiz boýsunç duýgularyny döredýändigini belläp geçdiler. Bu şanly waka mehriban halkymyzy Türkmen ýaşlaryny ýurdumyzyň ähli bilim işgärlerini garaşydy beýtirip watanymyzyň awraýyny hasan belinde götürmek ugruna mundan beýlekde ajaýyp tähmet ýeňişlerine ruhlanyrýanlygyny nykdaly. Hormatly prezidentimiziň we gahrman arkadamyzyň taýsy tagallalary bilen okunly ösüşler bilen öňe barýan ýurdumyzda täze ugur bolan kosmos ulgamy döredildi. Elkinji Türkmen emeli hemrasy kosmos geňişligine çykarly. Munyň özi kosmos geňişligini özleşdirmek, asman jismlerini almy esasy öwrenmek, global aragatnaşyk ulgamyny ösürmek, milli ykdysadyýetimizi sanly ulgama geçirmek boýunça anyp barýan giň erimli ýeşere täze eterge berenligi ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamaga aýratyn üns berilip, Matumlu adnaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine astronomiýa hünäri boýunça hünärmenligiň taýýarlanyp başlanmagy, şeýlede dünýäniň öňde barja alim we bilim merkezleri bilen özara bähwitli hyzmatdaşyň ýoly goýulmagy ören uly ähmiýete eýedi nykdaly geçildi. Şeýlede uniwersitetiň Bagtyarlyk owazary medal merkeziniň aýdymçylar we dutarçylar toparlar tarapyndan ýerine ýetirilen arkadagy gahrman serdarmyzy garaşydy kemeşilik beýtarap watanymyzy pähim paýhas ummany Matumlu Praga ýylyny milli gymmatlyklamy wasp edýän aýdymlar hoşalyk masada öz boşlugy uguşyn berdi. Hoşalyk masadynyň ahyryny oňa gatnaşylan adymdan arkadagy gahrman serdarmyza ýüzlenme kabul edildi. Berkarar döwletimizde parahatçylygyň, awadançylygyň we durnukly ösüşiň hatyresini gönükdirilen siýasaty alyp barýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyza we hormatly prezidentimize arkadagy gahrman serdarmyza hoşalyk we alkyş sözleri beýan edildi. Hoşalyk masady tamamlanandan soňra asman jismlerini öwrenýän kosmos ýer jemgyýetiniň alimler tarapyndan asman jismine arkada adynyň daqylanyny tasdiklaýan güwänama şeýlede teleskopyň we onuň düşüren suratlary uniwersitetiň teleskop otugyna ýerleşdirilip, dabara bilen ugurdaş kitap Amal Haşam Sungutynyň gymmatlyklarynyň ýokary okuw mekdeplerine halkara we döwlet derejesinde alim, bilim, täsimi, bäsişiklerini we sport ýarışlaryna gazanan üstünlikleriniň sergisi guruldy.